Täze wideo bilen Aky siziň garşyňyzda. Häzir Hytaý täze ýylynyň öňüsyrasy. Hytaýda şu aý 2023-de aýlanyp dur. Birazdan häzir otly wagtymyzam bolup gelýär. Şu wagt garaşylýan ýere geldik. Garaşylýan ýerem gaty erbet yssy. Ine, bu ýer meň ýerim. Bu ýer Batyryň ýeri. Salam dostlar, ýene-de täze wideo bilen Aky siziň garşyňyzda. Bu gün ýanymda-da Batyr dost bilen nirä barýas? Hemmäňize salam. Bu gün nesip edenden Sian şäherine gezmäne barýas. Bärde-de näme şu wagt e, Hangzhou Station-da. Hangzhou Station-da adamlaryň hemmesi Diýen ýalak, Täze ýyl sebäpli, ýagny Hytaýyň Täze ýyly sebäpli her kim öýlerine barýar goşlary bilen. Biz integem Hytaýda şu aý 2023-de aýlanyp ýörüs. Häzir Hytaý Täze ýylynyň öňüsyrasy, şoň üçinem adamlar öýlerine barýar, ýagny goşlaryny jemläp dynç alşa barýarlar. Şoň üçinem bu ýerinem gaty dyklyşyk ýagdaýda adamlar gelmegini dowam etdirýär. Şu gapydan ir gitmeli. Biz ýöne üçünjimize garaşýas. Häzir Hema gelmeli. Hema gelenden soň üç bolup Siana tarap ugraýas. Şular ýaly goş barlagyndanam geçdik. Indem ýerimizi tapyp, otla münmek üçin garaşalyň. Birazdan häzir otly wagtymyzam bolup gelýär. Serediň şeýle her bölümde şeýle e, ýolagçylar bar. O bölümde şeýle içeri durşuna doly dyklyşyk ýagdaýda. Bu Hytaý täze ýylynyň ýetip gelýänligi sebäpli Hytaýdaky adamlaryň köpüsiniň o şäherden başga şähere geçip gitmegi. Ýagny şoň esasynda şeýle köp adamlar ýolda bolýar. Aýdylmagyna görä, 220 milliondan 250 million aralygyndaky ýolagçylar bolýar ekeni. Şu Hytaýyň Täze ýyl döwründäki gatnawlardaky gatnaýan adamlar ýagny 220 milliondan 250 milliona golaý edýär. Şu wagt garaşylýan ýere geldik. Garaşylýan ýerem gaty erbet yssy. Şeýle adamlar üýşüp garaşyp durlar. Üçünjimizem Hemada goşuldy aramyza. Daşary sowuk diýip geýnibilemiz geýdik, içerem gaty yssy ekeni. Batyram çykarynýar şu wagt. Otlymyzam gurap başlady. Şeýle şu wagt ýerleşdik. Ine bu ýer meň ýerim. Bu ýer Batyryň ýeri. O ýerem ýaman ýeri. Hananda ýolumyz ak bolsun. Ýoluň ak bolsun Batyr. Saýjy bolan saň maza boldy. Ýanymyz bilen çörek, towuň aýagyny alyp gaýtdyk. Şeýleräk. Bu adam şeýdip çörek iýýäs birlikde. Hytaýda otlularda şular ýaly içerinde işgärleri, prowodnikler arassaçylygyny özleri etýärler. Ýagny ýörite arassalaýan işgärler bolmaýar. Prowodnikleň özleri arassalaýar. Bu ýeri otlyň içindäki aýak ýoly, bärde el ýuwulýan ýeri. Otlyň içi-de şular ýaly. Bu küpeleň ara gapylary ýok eken ýöne içerisi normalny, arassa, gowy. Şular ýalyrak küpeler bar. Şeýleräk. Şeýle ýerlerimizi taýýarlap, öz ýerlerimizem aldyk. Daşarda garaňkam düşdi. Ana näme bize gijämiz rahat bolsun. Agşam saat irräk ýatamda men biraz ir turupdyryn. Daşaram howa sowuk ýaly. Bugarypdyr. Biziň bolýan wagonymyzam şeýleräk, heniz çyrasyny ýakmadylar. Ýalňyşmasam agşam on töwerekler dagy çyralany öçürdiler, ondan soň hiç ýakmadylar, garaňkyrak. Ýöne sagat ona çenli arassaçylyk işlerini, zatlaryny gowy ýerine ýetirdiler. Haýal gidýän poýezde gitmegi saýlamamyzyň sebäbem, birinji sebäbi şular ýaly. Töwerekdäki, ýagny geçip gidip barýan obalarymyzy, şäherlerimizi, ýagny tebigatyň gözel manzaralaryny synlap bolýar. Ikinji sebäbi-de ekonomik ýagdaýy, ýagny arzan bolýar. Meselem, şu wagt şu banklar, ýagny meň alanym ikinji bank, ýagny ikinji banklaryň bahasy 337 ýuan. Ha, 349 ýuan ýalňyşdym. Üçünji bank bolsa 337 ýuan. Ýagny şeýleräk bahalary bar. Bu haýal edýän poýezdinde Hanžou şäherinden Sian şäherine gelýänçä 18 sagat, 19 sagat töweregi oturmak gerekdi. Wagty biraz uzagrak, ýöne eger-de tiz gidýän poýezdi alan bolsak, onuň bahasy 700 ýuan bolardy. Ýagny 700-800 ýuana golaý bolýardy. Soňra sagady-da 8 sagat, ýagny azyndan 8 sagat oturmak gerekli. Olarda ol ýerde ýatylýan ýer hem ýok, şonuň üçin hem hökman oturyp gitmek gerekli. Meniň pikirimçe, şular ýaly wagt uzarak gitmeli, ýagny 8 sagatlap oturmak maksatda, şonuň üçin hem şular ýaly uzarak ýollara haýal gidýän poýezd bilen ýatyp arkaýyn dynjyňy alyp gideniň her nämä degmeýär. Şular ýaly ýoluň ugrunda zawodlar barmy? Nähili zawoddygyny bilemok ýöne karbamid, azot zawodlarynyň ýa şolar ýaly himiki zawodlaryň üstünden ýaňky ýaly buglar çykarýar, bug barýar. Ýoluň ugry şular ýaly zawodlardan doldy. Eýýäm altynjy, ýedinjisine gabat geldim irdenden bäri. Agşama daşary seretmedim çünki garaňky bolan üçin hiç zat görnenok ýöne şol ýagtylyp başlandan soňra eýýäm altynjy, ýedinji gezek şular ýaly zatlara gabat geldim. Haýal gidýän poýezdam bolsa gaty haýal gidäýenok. Sagatda 100 kilometr geçýändir diýip pikir edýän. Tizligine serediň. Ýöne elbetde, eger-de tiz gidýän wagtlarda giden ýagdaýynda sagatda 250, 300, 350-ä çenli baryp bilýär. Ýöne şolar ýaly tizlikde gidýär, tiz gidýän wagtlar. Şu ýerlerem odun ýerler ekeni. Gar ýagypdyr. Şeýle depeleň üstünde Ýoluň gyrasynda şeýle jaýlar bar. Dostlar ine şu taýy Hytaýyň kartasy. Ondan soňra şu gyzyl ýerem biziň barmaly Şian şäherimiz. Biziň ugran ýagny ýaşaýan şäherim Hanžou şäherde ine şu ýaşyl bolup duran ýer. Biz häzir şu ýerik geldik. Ýene 3 sagat ýalak wagt galdy. Ýene 3 sagatdan baramyzdan soň 19 sagatlap şu otlyň içinde oturdygymyz bolýar. Şiana-da geldik. Şu wagt otele ýerleşdik. Batyr dostum şeýle zatdan jemýär şu wagt. Şular ýaly komnat. Bahasy 134 ýuan boldy. Iki adamlyk komnat. Telewizory bar.